tonight. She acting like an addict, uh, thicker than MDB, dog. I met the boy in the six bar, measurements was in the six, uh. I like the sight of the liquor, I just got to the uh. He got me only ripped, uh, like I just walked out the gym and just got it 'cause Salowmaleýkim Waleýkim. Dostlar täze wideoma hoş geldiňiz. Bu gün sizler bilen ýene PUBG oýunçylarynyň iň gowy pursatlarynyň ikinji bölümini çekýäs. Ýöne ilki bilen birlenji soraglaryňyza jogap bermek isleýän. Birlenji sorag, saçyňa näme boldy? Öýdäkiler saçymy syýrdylar. Saçymy aldyrdym. Nähili bolupdyr pikir kommentariýa belläp geçersiňiz. We ikinji soragym bolsa saçyň bir barmy seň? Kompodyň bir barmy seň? Hany onda birlenji wideomyz I like it. Oý. Sprey gözel. 6x baba. 6x-iň özünde atyp otyr ha. Oo, üçü çekmendir. Malades. Tüweleme. Manam al. Ay, ay. Ey. Ee, 6x baba, yeni 6x babamız. Luna mı adı ya, ne mi? Lune. Lune. Başka çok ölendiren birisi. Gittim ben. Aldı. Tüweleme. Gün bir verse uçta gün edilmeyenine. Oy. Häzirem dowam edip barýar bular. Ses seret, ses alışa seret. I like it. Ikinji video. AS Eagle. Eagle. Oy, urmady. Adammy? Ha, bar eken. Oy, oy. Oy. Dur men adam görmedim ama. Normal. Kompýuterde dur görmedim ony. Ağacın aşağında. Hmm, gördüm gördüm. Tüweleme. Oýna. Vallahi başka oynamalı da o yerde. Eline sağlık. Üçüncü video. Oy, no scope. Oy. Mene degen zat görmedim. Menem görmedim. Mana aldy. Muny nädip boldy düşünmedim. Birinji. Ya, Şaý durdy o adama. Goýa da ýalan. Ya, oýunçylar bar. Ýa adam bam şo taýda, adam bam şo taýda. Daglaýan seri daglaýan. Outdoor. Seret ekran. Ene Seret, şaýda seret, bar adam. seret. Gaza Pritsela gaza. seret. Yok, pritsela seret ok diýen bolsa ak bolardy. Hiç zat ýok şo taýda men şondan aýt. Pritsela, pritsela seret pritsela. Montaj. Ak bolmady. Pritsela ak bolýar. Headshot ise gyzyl bolýar. Ay bolýar şu. Uramazdan eliňe sağlyk brat. Cheater bolsaň da dokazat et diýen. Olur yani. Ay ay dedim ya cheating baba. Indi degdi. Sana verdi. Haýsy Öyle bulara ad düşýärler. Malades, malades. Ellerine sağlık. Tüweleme eliňe sağlyk. Üçüncü, dördüncü videomuz. TikTok zarım mı? Zahra. Oy. Sarhoş diye bir adını. Baho şunu oğlanlara. Baho men ýaly oglan kän-a. Yok sen yani o men üçin yok bilim. Dördüncü video. Indi beşinci videomuz kim be? Forever Queen mi lan bu lan? Nak mı? Indi verdi. E, gyz şuň ýaly oýnaýarmy? Yok Kozur boss eken ama adam. Kozur boz. Ha. Kozur. Komanda saýykylyp durmaň. Haydi gazuy. Näme o? Eres. Ener mi ýa şolar? Davidladylar agon komanda. Oy, ö. Uy. Mesela başka videosunu uğradım. Owadan aldy. Yine iki adam Owadan getir, aldy. iki adam getir bari. Yine de olaram alsın bu. Lişim gol çykypdyr. Şu cam Can cagazına seredi o canına seredi. Tüweleme eliňe sağlyk. Şu janda bolsa Kozur men boss. alýan. Men ölüp gittim ayın başında ölüp gittim ama başta oyun için atıldı tabii yani. Altıncı video bu kim? Crystal Party. Ýaňja da iki video. Ee. Oy. Oý. Ne, ine görýäňmi oky degdi. Moşy degdi göze. Gun gun het degenim bildirer o. Dal. Tüwelim ola. Eline sağlık. Men bolamda maşynyň tenine galardym şol täze. Evet. Sen bolaňda baýgy bilen yz uçarda ötýän meni. Eyvah. Dur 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 şunu ýakylat Reis. görün. Şunu közem ýakylat görmändirin aýtmansyňyz sizem. Mana şeýt nädip ýakylat bolýar muny? Aýtdym ha kiçi dur zat diýip Hah, aýtýan kaç. Kaç sany indi ulaltdym. Ýedinji video. Uşak bolanda gitdim näme ola? Götüniň ejiginden girdi gün. Götün galdyrdy gitdi de. Nirä bolýaň diýdi. Gawyn gawuz berin iş taýsy. Nirde? Damoy prýamy şöyle damoy boldy. Mana tut ýok gön şey batdan. Reis baba. Eline sağlık. Uçurmana bir goýsaňyz bolar da uçup galsyn tejribe. 8. video Elite Game. Ey hudaýy ey. Ey hudaýy! Mana malsa. Daşda. Uy, özem headshot. Hmm. Urany headshot mı? Gön kella. Ýok, buňa buňa dileg dilepdirler adamlar. Bara uranyň headshot bolsun diýip. 9. Assa Eagle ikinji video şundan be. Gowurýar o. Quick scope Quick atýar. scope. İki, iki sany. Normalny. Ýene bar entek. Kän videosy şuň ýaly quick Öý, owadan atýar. ay. scope bir quick scope. Oy, del o bula. Tam şaly oýnamasaň ýar ýatdy da iň soňunda. 10. video geldik. Ýene aňyrda Gorkýan 14 video. Bu kim? Ha, bu zat. Meyso TikTok Meyso. Öňki gezek motorda öldürdi. Birinji videoda şo. Kurban bu. Ha, o kurban. Iň soňuny gutardym ola. Olupdyrlar ýani başyny. Kalyan orada. Samolýotda. Häzir içmänmi? Hmm. Hawa. Aynen. Malades. TikTokerligini bildirýär. Ha, İkinci video falan oğlum. Uy. Näme sen ey? 4x gördün son kocası. Ket konu. Uy. Kaç sany gytdy onu. Skorodkan ses çykyp Oýun içildiler. 11. 12. video geçeceğiz mi? Bir minut dostlar videony durdum. 3. bölüminiň gelmegini isleýän bolsaňyz, birlenji gezek like sorajak. 66 like gelse 3. bölümden çekjek. Birinji videoda 35 like geldi. Munda da 66 like gelse 3. bölümde geler. Şonuň üçin dostlar videolarymy goňşularyňyz bilen, okuwçylaryňyz, dostlaryňyz, klasdaşlaryňyz bilen paýlaşyp, podpisasiýa etip like goýsaňyz meň üçin uly poddeşka bir götümden itikläp görseňiz, menem galmana дальше продолжать etsem. gitdi. Kompa. Oy! Uy. Komp baba. Çekil yolundan ezik. Aynen. Men yalan bir gülüyorum da ben. Näçinji video da 13 mü? 13. 13'e video. geçeriz. Tüweleme tüweleme. Bam arasynda bir ýüregiňizde galyp, ýürejiňizde dünk dünk etip duranjygy. Men ha soňunda aýtjak. Ular bir tane Ay. Düşmän. Oy. İçinden geçipdirler ha. Aýdym. Bu kim hak? Thanos. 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 Bala şow geldi göni. Ýardy şowluk. Içini. Uy. Öyle de girmezsin ya. Dur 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 dur. Da, Men ben vuracak. bolmasam maşyndan ýykylyp ýerde ýatmaryn. Men ýokary giderim ka dedim. Bu adyny Tonos däl Tarzan diýip goýmaly eken bar. Adam barmaýan ýerlerden gelýär. Uçup münüp düşüp. Malades. Dawut diýär. Gitdi aýaşok. Dördünji inem al. Ola huýa da gözläp durlam men agyndan açyp ömüň atışlamy. Yok. Börek geli. Oçurda durdular olar. Göze göze. Olam gözläp olam gözläp. Dört adamam. Bir birine gözläp hey sassa. Hey sassa sassa. Diýip diýelim näme? Surada düşüpdir. 16. Bu kime? Takama Lord diýip. Mundan nima bir şov gelýär ýene. Arbalet. Uy, Arap özüm. Gowuja. Bir gezek uçup görmedim özüm. Atmak kyn buň ýaly. Olam gaçyp gelýär, ha urup durat bolama. Eliňe saglyk ha. Lord baba. 17. Bu kim? Tümsel. Uy garrym ölecek la bular. Bir nak. Oy ya. Uy. Adam isteýän içine girip bara göze da şunu göze. Göze gösterdi. Bu da arın ya. Uy. Öl. Näçe adam bular? 5 adammy? 5 adam sanadym. Dur göze. Bir. Bir. Götünkür. 2. 2. 3. Ýykylmady. Ha, Ha, ýykylmandy. ýykylmandy 4. 1 vs 4 da tüwelme, eliňe saglyk bura. Malades. Bir, bir komnatda bir vs 4 atmagyň tatdy. Juda Aa, tüwele canım. et ýaljak üçin zadyň üçin. Altı X aldım yani. MK'da yoktu men lazer bilen atyp bilemem o MK'da. Çağralygy. Evet. Soň kucak degip duralım ýeňsejiginden mara. Ýeňsejigini uzat dur da gör. On dokuz. TikTok. Facebook. Nir, bir adam nirden aldy? Üns bermedim. Ha. Ýykygyl eken muny. O näme etdi? Diwara bir-birine süýkeşen bolup Ama süýkeşen bolup bir-birimize eşitýän däl Murat Işko. Eşitýän süýkeşen bolup bir-birlerimize tans edesim gelýär däl. Oýlandy, şuradan girsin bakalım diýip. Bir okuyayım yana kutorýan men bu oýny. Gon 7 kill Allah Allah. Bir jany gitmän gördüm 0 kill at 7 kill. Tüweleme elden saglyk. 20. Fantastik. Bir nok. Fantastik. İyi. Oy, bersin havadan attı. Gowuja pik atypdyr. Videolarymyz azalýar. Soňky 4 video aldy oglanlar. Gyzlar. Basdym. Jaguar. Çäp ýykylypdyr mundan bäri. Bir nok. Reaksiýa. Uy. 22 mi? Golden TikTok Golden TikTok. diýip bir şey. Victor Reis. Victor Reis diýip da. Camper. Öýne şu başdan. Bir nok. İki nok. Diňe bootcamp abiler. Srazu alla da olara. Ha bärde aýnada bir Biri nok dur. AFK. Gel. Eline sağlık buran. 3 adam. Golden Dog. 23. Hmm. Soňky wideo geldik. Soňky wideo. Iň soňky wideo. Kim be? Baltayev de. Boykum lan bula. Emoji boyka. Aydın üçün like ýöne bar. ha. Hmm. Aydın için. E var. Nere var ya bula? Maşynyň içinde oturup 6x tüwelimi? Oy. Boyka. Ürken Parolca da atılca ola. Yok o tek tapta. Oy. Al üçüncü. Yok bu hazinem diyecek oldu düşündünüz mü? Hı. Maşında oturup alanda son yer diyen maşından düşsem ne ederim sizi? Bolda yaşa. 24 video aktordy. Bama araňyzda ýürejüňizden dünk diýip uran. Dünk diýip uran. MK Siegel'ınki. Ha. Benim fikrimce de Kuyut Eagle'ın Maçı- kuyut topları. Maça Kolana Siegel'ınki. Son kimin reaksiyası değildin? Reis'in zat doğuran reaksiyası Aa, var. School'un Biraz Tokyo daha- kortunu. Yo men Doğuran zada sağlıkta gowurdum. Görmen oranı var. Birlenji ýerde tanasga gowurdum. Ýene täzeden gözädim geldi şu taýjany. Gözäde aýna tutdum. Soşny girip de Çup. Tarzan değil de. Zaten kovuşan. Biraz sen adyň üýtgedip gör, Tarzany gör adyň. Aýdym moş oturup dur. Men birlenji şey ikinji Benim haýsy gowy. Eýmesem o bulan. Maýan soňdaky maşyndaky AVM ýakdy bar, ha, maşynda alyp geçýär ha, aýdym bilen gowja aýdym bilen. Boyka mı? Yok boykoda Ha. öňküsidi. İlya zadyňky, Aura İlyas'ınky. Hawa soň AVM atyşy ýakdy ma bar. Karoş men birlenjer kim saýlanydym? Thanos gowy, onam Zarankym gowy. O zatdan Skull'un arkasyna uçup barýarlar ha. Mesajlayacak da hem mesem kovu. Hemmesem gowy karoş. Dostlar videonun soňuna geldik. Hem oýunçylaryň da videolary hemmesem gowy aralaryna seçmek ören gyn. Ýani men ýürejigimden uran Thanos'yňky, Zaranky ýa-da As Eagle'ın zatlary, sniperleri, M24'leri. Siziň de göwnüňize ýaran oýunçylar videolar bar bolsa kommentariýada adyny ýazyp ýyjagyny ýüreçik goýaňyzmy ýa like jagyz goýaň bellek geçiň. Video gowuran bolsaň like basyň, paýlaşyň. Sag boluň. Indiki videolarda görüşýänçäk.